ädim ädýärler diýip beýannamada bellenýär we şeýle maglumat berilýär. Hususan da ýurtda Sputnik antennalaryň ýok edilmegi boýunça kampaniýa dowam etdirilýär. Raýatlaryň şahsy emlägi bolan Sputnik antennalary postsovet döwrüniň dowamynda adamlara halkara tele we radio gepleşikleri dinläp maglumat almagy ýeketäk mümkinçilik bolup durýar. Resmi kanallar bolsa diňe propagandany berýär. Maglumatda Sputnik antennalaryň köpçülikliğin ýok edilmeginiň şäheriň görküni abadanlaşdyrmak bahanasy bilen 2015-nji ýylda güýçlenip Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň media azatlygy boýunça wekiliniň goşulşmagyndan soň wagtlaýynça toktadylanlygy hem soň ýene dowam ettirilenligi bellenip, häkimetler tarapyndan ýok edilen antennalary gaýtadan oturtmazlyk barada raýatlara haýbatly duýduruşlaryň berilýänligi aýdylýar. Şeýle-de Türkmenistanyň häkimetleriniň raýatlaryň öz hasabyna oturdyan çanak antennalar yerine teklif edýän umumy kabel telewizionyasynda görkezilýän gepleşikler berk senzura edilýär we daşary ýurtlaryň telewizionyalarynyň öňünden ýazgy edilen tomoşa gepleşikleri görkezilýär diýilip bellenýär. Beýannamada Sputnik antennalary arkaly Türkmenistanyň raýatlarynyň türkmen dilinde gepleşik berýän ýekete kararsyz habar çeşmesi bolan Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini dinläp bilýänligi bellenýär. Türkmenistanda internet ören gymmat. Ol ören haýaly işleýär we iň esasy senzura ise var edilýär. Türkmen häkimetleriniň adyna tanqidi maglumat çap eden islendik informatsion çeşme şolsanda daşary ýurtda hökümete degişli bolmadyk guramalaryň hem ýurdyň daşynda hereket edýän adam hukuklaryny goraýjy toporlaryň saýtlary doly petiklenýär. Sosial saýtlaryň tas eklesi we YouTube ýaly video saýtlary böwetlenýär diýilip maglumatda bellenýär. Türkmenistanda internet üpsünçüligi döwletiň internet provayderiniň eýçiligindäki kanallar arkaly amal aşyrylýar. Biz siyasi organlarynyň, institutlarynyň we Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň agda döwletleriniň Türkmenistandaky dartgynly ýagdaýlara ünsü çekmegi we olaryň Türkmenistanyň diktatura tarap süýüşmegini duruzmak üçin aktiv hereket etmegine çagyrmagyň ören zerurdygyny saýýarys diýilip Türkmenistan bilen raýat raýdaşlygy atly toparyň 27 oktýabrda ýaýradan beýannamasynda aýdylýar. Türkmenistan bilen raýat raýdaşlygy atly topary Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň çäginde 5 ýyl bäri hereket edýän grajdan raýdaşlygy platformasyna girýän hemişelik işçi toporlaryň biri hökümete degişli bolmadyk adam hukuklaryny goraýjy guramalary öz içine alýan bu platforma Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyna agza 30 ýurtdan 80 çemeti guramany öz içine alýar. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýärsiňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmeyi ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Studioda siz bilen men Hudaýberdi Hally. Amerikanyň Birleşen Ştatlary türkmen dissidentiniň dogonunyň ölmegini alada bildirdi atly maglumat bilen gepleşiklerimizi dowam etdirýäris. Amerikanyň Birleşen Ştatlary Türkmenistanyny 4-nji oktýabrda Altymrat Annymradowyň ölmegi bilen baglylykda çuňur aladalanyny bildirdi. Ýatlap geçsek, dissident we jurnalist Çary Annymradowyň Minskde Türkmen häkimetleriniň haýyş esasyny tutuklukda saklanan wagty onuň Türkmenistanyňky dogony Altymrat Annymradowyň 31 awgustda näwelli adamlar tarapyndan öýünden alınıp gaçylyp ýenjilenligi barada maglumatlar gowuşdy. 2 günläp Altymratdan hiç bir habar hatyr bolmandyr. 2 sentýabr güni näwelli bir adam ony öýüniň golaýyna taşlap gideninden 2 gün soň, ýagny 4 sentýabrda 52 ýaşly Altymrat dünýäden ötüpdir. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň missiýasy 27 oktýabrda bu gurama ýollan beýannamasyny adam hukuklaryny goraýjy aktivistleriň türkmen häkimetleriniň bozgunlukdaky türkmen dissidenti Çary Annymradowdan aralmak maksady bilen onuň dogonuny sütem eden bolmaklarynyň mümkindigi dogrusyny aladalanma bildirýändigini hem nygtap geçýär. Ýatlap geçsek, adam hukuklaryna gözegçilik edýän Human Rights Watch guramasy hem bu waka bilen baglanyşykda özüniň juda howsala galýanlygyny aýdyp, munyň bilen baglylykda ýörüti beýanat hem ýaýradypdy.
Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň missiýasy türkmen häkimetine ýüzlenip, Altymrat Annymradowyň ölümi boýunça gyssagly we bitarap derňi geçirmäge, şeýle de onuň ölümine jogapkärleriň adalata çekilmegine güwa geçmäge çagyrdy. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň missiýasynyň ilçisi Daniel Bayer türkmen häkimetini siyasi oppozisiýa, gryjdan aktivistlerini we jurnalistlere, olaryň maşgala agdalaryna edilýän hüjümleri we haýwatlary açyk bir görnüşde ýazgarmagy, şeýle de olary hütümden goramaga çagyrdy. Beýannamada Türkmenistanyň her bir adamynyň onuň siyasi we şahsy garaýşyna garamazdan mühim azatlyklaryny goramak boýunça halkara jemgyýetçiliginiň hemde Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň öňünde öz üstüne boyun alan borçnamalaryny hem ýatlatdy. 58 ýaşly Çary Annymradow 1990-njy ýyllarda Türkmenistanyň garaşsyz jurnalist bolup işläpdi. Çary Annymradow Türkmenistanyň daşary ýurtlary 2001-nji ýylda emigrasiýa çykdy. Şondan soňra ol Türkmenistana barmady. 2001-2002-nji ýyllarda ol Orsiýetde we Belarusda ýaşady. Şol döwrüň dowamynda Annymradow Azatlyk radiosynyň türkmen gullugynyň ştatdan daşary habarçysy bolup işledi. 2002-nji ýylda oňa Şwetsiýada syýasy gaçwatalga berildi. Çary şu ýylyň 18-nji ýylyna Belarusyň serhet gullugy tarapyndan Minskiň aeroportuna tutuldy. Annymradow türkmen kanun goraýjylarynyň 2000-nji ýylyň başynda beren talapnamasy boýunça saklanypdy. Ol 14-nji sentýabrda azatlyga çykdy. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Türkmenistanda şu aýda dören şeker un ýağıtçylygynyň ýa-ni soň günlerde dukanlarda beýleki azyk önümleriniň hem azalanlygyny Türkmenistanlylar Azatlyk radiosyna gurrun berýärler. Şu günler yerli firmalarda ýetişdirilen towuk eti hem dukanlardan aýryldy. Biznesmen Daday we degişli kärhanalarda, hatda şol kärhanalaryň özüne degişli ýörüýti dukanlarda hem towuk eti häzir ýok diýip özüni mekan diýip tanadan Aşgabatyň ýaşaýjysy gurrun berýär. Emma onuň sözlerine görä ýurdun içinde etden öndürilen kalbasa ýaly önümleri şuňlar satywda bar. Aşgabatyň dukanlarynda soňky günlerde gyt haryda öwürlen şekeriň şu günler Lomay sowdasyndan aýrylanlygy habar berilýär. Döwlet dukanlarynda her kilogramy 3 manat 20 teňeden satylýan şekeri satyn almak soňky günlerde ägir tuly nowatlary döretdi. Hususy dukanlarda şeker çäklendirilen görnüşde el yeterli bolup, bahasy tas 2 hassa gymmat bahadan satylýar. Şekeriň ýa-ni gantyň hem dukanlarda azalyp, has gymmat bahadan satylyp başlananlygyny yerli ýaşaýjylar aýdýarlar. Şu gün Aýtakow köçesindäki Lomay sowda bazarynda gant refinat satylýar. Onuň 750 gramlyk bir kutusynyň bahasy 11 manada durýar diýip adynyň efirde tutulmagyny islemedik Aşgabatyň ýaşaýjysy gurrun berýär. Paýtagtyň dukanlarynda daşary ýurtda öndürilen azyk önümleriniň görnüşleri hem azalypdyr. Bu et, süt ýaly azyk önümlerine degişli Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan türkmenistanlylar munyň ýetasy sebäbini milli puluň daşary ýurt valutasyna çalyşmagyny girdilen çäklendirmelerde görýärler. Aşgabatyň gara bazarynda 1 Amerikan dollaryň bahasy soňky günlerde 7,5 manada durdy. Resmi kurs 3,5 manat derejesinde saklanyp daşary ýurt valutasynyň naqd çalyşygyny ýatyrmak barada ýylyň başynda girdilen düzgün saklanıp galýar. Azyk önümleriniň gytçylygy öňüm döreýärdi ýöne adatça uly bayramçylyklaryň esasanam garaşsyzlyk bayramynyň öň ýanynda bazarlarda, dukanlarda harit bolçulugyna döwlet derejesinde üns berilýärdi we azyk önümleriniň dürli görnüşleriniň bolmagy belli bir derejede üpçün edilýärdi. Öň garaşsyzlyk senesiniň öň ýanynda häkimetler we hususy telekeçiler bazary haritler ilkinji nowatda azyk önümleri bilen doldurmak boýunça goşmaça iş alyp barýardylar. Şol ilkinji gezek başgaça ýagdaý döredi. Haritlaryň derejesi öňkülügine galdy. Bayramçylyk bolçulugy döredilmedi diýip mekan aýdýar. Azatlyk radiosynyň söhbetdeşleri şu gün iň ardan bahaly azyk önümleri has köp satyn alynýar diýip aýdýarlar. Şeýle önümleriň arasynda ilkinji nowatda şeker, yerli paxta ýagy, Gazakstanda, Orsiýetde we Ukrainada öndürilen mekke we çygit ýagy agzalýar. Gepleýär Azatlyk radiosu.
Habarlar günnelik gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýän. Şu günler Türkmenistanyň günwataryndaky Balkan welaýatynyň ençeme owasynda adamlaryň käbir ady garytlaryny ulum öçürdi, satyn alýandygy habar berilýär. Biz bu mesele we onuň bolaýmagy mümkin sebäpleri barada geçen hepdeniň ahirinde Balkan welaýatyna sapar eden Aşgabatda ýaşaýan ýazyjy we synçy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldyk. Amanmurada Balkan welaýatynyň käbir çetki owalarynyň ýaşaýjylarynyň uny we tüýini köp möçürde satyn alyp zapas gory hökmüne basyp goýandygy barada maglumatlar gelip goýşa. Siz hem ýakynda Balkan welaýatyna sapar etdiňiz. Size bu barada nähildir bir maglumat barmy? Balkan welaýatynyň neden gonuda ýerleşýän owalaryna da şeýleýärdi bar bolan bir neden gonu diýýänden 300-350 kilometr çemesi başlykda ýerleşýän owalarda hasam gözüýülgän. Bular esasan Balkan welaýatynyň Türkmenmaşy we Bereket, Serdar etraflarynyň dağ sınnaky ýerleşýän owalaryna köp düşelýän ýa-da anyk adresleri algybermeli bolsa onu şeýle owalaryň hatarına Serdar etrawynyň Akýaýly, Meregoç ýaly owalaryny Bereket Galanzyk etrawynyň Burgun, Cemal, Düwünçi, Kizlikýary, Azgy ýaly owalaryny Türkmenmaşy etrawynyň Çagyl, Gyzylgaýy, Tüwer, Ywak ýaly owalaryny aslandyrmak bolardy. Elbetde bu owalaryň istihdamy kanuny ýene-de uzatmak mümkin. Amanmurada ýaşaýjylar köp möçürde diýilende näçe möçürde uny tüýini satyn alýarlar hemde bu ýagdaý näçe wagtdan bäri dowam edýär? Bu ýagdaýyň esasan soňky 2 aý wagtlary dowam edip gelýän ýagdaý bolardy. Umum belli bir mikdarda ağırlık önümlerini durmuşta zerur hazaplanyan haritleri umum bulmanını bir aylık ay yarımlık müddeti yeteriyali maya korda satın almak oğulların ömden ediyen görülmesi bir yönü sonku da vurdu. Ağırlık haritlerinin juda kısalmağı, onun bakasının günlük anap besmesi bir şehirlerde de oğullarda da ulu hoğsala döröttü. Sol süydüm oğullar inni önkalyanının bulmanını 2 etti, 3 etti köp paraydı satın alýarlar. Özlerim şol oğullarda da yeni bir bellimeliydi. Şehirdekilerden bir tapaltıydı. Oğullarda iş yok diýenýärdi. Ýöne olaryň kapsyny özüniň saklayan mal garasy var, ýa meýdanyny ördü, öpdüren mal garasy var. Ine şolary agyp görünümlerini satyn almak üçin bir görünüşinde ýa-da bazarlara çıkaryp et görünüşinde satyp, ine şondan gelýän giýdikden agy görünümlerini sarp edýärler. Amanmurada ýaşaýjylaryň özleri muň sebäbini näme bilen düşünýärler? Olar näme diýärler? Bir ýagdaý hakynda ýerli ýaşaýjylar şeýle ururum berýärler. Biz bir ağırlık haritlarynyň gıççylygyny birinji ýerde göremdik. Umum gaýtalanan waka bir ýöne oň başyndan hem häzir öňüm aldazy kış aýlary bolsa biziň neden onu diýýänne etraf merkezlerine ýa-da ul şäherlere aşmamyz kyn, ondan bundan rahat targaly plan zady getirdik. Enne pul mali her işlerini berip goýberenimiz bilen olaryň getirmezini gözümiz ýetdi. Sebäbi o haritlar ýeriň uzadan ýerinde giren dukanyňda tapylyp duran, özüň serpetili bolup aýdaly bir küçükýe kandanmak üçin 20-30 magazyna barmaly. 20-30 magazynyňda ýyly gaspyndan gelip bu zatlary alyp bolanok. Arka tarafından gizlin diýilgeden baryp çökäýdi telmesde bahasyny söylesen şonu söylenýär. Kesekadan bizim aradan betme sol üçin özümüz öňden kış bolan üçin ýollarymyzyň hem ýagdaýy juda yaramazlyk üçin onun islenip transportdan gatnap bilmeýärligi üçin öňünden aladatny diýäçdi gatlar öňkýaly dukanlarda satyp durulmagyny beýdip ala gaspa düşüp özümizem horlamazlyk bir dukanlaryň ýeňesinden baryp harida yüksek kımmat baha töläben satyn almazlyk diýýärler. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383
Gepler Azatlyk Radiosu habarlar gündelik etmesini dowam etdirýär. Eferde men Sultanat Silva Serhat ildesimiz sevittek ağsu meselesi barada gurrun verdi. Şol söhbetçiligi diqqatyňyza ýetirýär. Etrapda owalarda ilatyň ağsu meselesiniň barha kıylaşýandygy barada aýdylýar. Ilatyň ağsu meselesi ýeterlik ýagdaýdamy ýa-da kynçylyklar barmy? Çoğtana köşelýärler, suw bolsa suw jerilen mesele wapşe ýok bizde. İçeriye suw inçeklere gelen ok kynçylyk bilen oňýas. Bir sok adamyz ganymadyrak, başga zatlar kynçylyk. Ağsuwdy nireden alýansyňyz eger kran ýok bolsa? Ağsuw bize ol aňyrky Serhadawa şäherinden getirip berýärler, otly bilen ullakan sisternalar dolduryp getirip berýärler öňraklar. Bilen gaplarymyz owamyň ullakan suw bilen howlar var, şonu dolduryp gidýärler, olar 4-5 güne ýetýärdi. Onum kesildinde otly bilen getirip goýan oklar maşinlen bararak ağzoluk getirýärler, olam ýeten ok Serhadawatdan 40 kilometr urak ýol bar. Olam ýeten ok, onsoň her kim şol hususy maşinler getirip goýup berýär, gymmat bahalardan almaly bolýar, şondan işek suwuna etjek. Näme goýdurýaňyz? Indi aňyrdan getirip goýup berende bir 3 ton töwre suwy 1,5 milliona goýup berýärler, şuwat 100 manat goýup berýärler oga. Näme goýdurýaňyz? Neri goýdurýaňyz? Howuz her kim öýünde ýoň gurlan howuzlar bar, suw bir maşin suw bar, her howuzluk bar. Akar suw bolmasa şonu edinýärler, edip. Şu howuzna goýdurýarlar, ondan soň kim bara ýoňa, kim ýigirmi ýoňa, şoň bilen kim 15 gün ýoňa. Gepler Azatlyk Radiosu. Men Aras Perviş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Orsiýetiň Daşary işler ministeri Sergey Lavrov Siriýaly we Eýranly käderleri bilen Moskwada duşup, Siriýadaky howpsuzlyk ýagdaýy barada pikir alışdy. Lavrov 28-nji oktýabrda Siriýanyň Daşary işler ministeri Walid Muallim we Eýranyň Daşary işler ministeri Javad Zarif bilen geçen duşugy Siriýa krizisine konstruktiw çözgü tapmak üçin pikirdeş adamlaryň tagallasy diýip atandyrdy. Ol gulmatar ýurtlaryny Birleşen Milletler Guramasynyň howpsuzlyk keňeşiniň kararlarynyň manysyny ýoýmaga sinişmekde we ekstremistleriň jenaýetçilikli işlerini toktatmaga bolan meýilseldigini güýçlendirmekde aýyplady. Lavrov şeýle Moskwanyň geçen 10 günlükde Orsiýetiň we Siriýa hökümetiniň uçurlary Aleppoda hawa zarbalaryny amala aşyrynok diýýänini gaýtalady. Ol günmatar aram opozisiýa bilen terroristleri bir-birinden aýyrmak boýunça öňe gütüşlik edenok, Orsiýet muňa geljekde hem garaşanok diýdi. Lavrov Aleppoda terroristleriň soňuna çykylmaly, Orsiýet muny etmäge bütünlüği kararly diýdi. Muallim Lavrovdan Orsiýetiň terrorizme garşy seweşde beren netijeli kömegi üçin Siriýanyň prezidenti Beşar al-Asadyň minnetdardygyny Ors prezidenti Vladimir Putina ýetirmegini haýyş etdi. Siriýanyň Gabawdaky şäheri Aleppoda hökümete garşy güýçler Gabawy böwüsmek üçin hüjüme başladylar. 28-nji oktýabrda diýi Londonda ýerleşýän Siriýanyň Adam hukuklary obserwatoriýasy gozgulaňçylaryň Alepponyň hökümet güýçleriniň elindäki bölegini eden raketali hüjümine 15 adamyň ölüp, 100den gowrak adamyň hem yaralanandygyny habar berdi. Siriýanyň goşuny hem çykaran bir beýannamasyna öz güýçleriniň hüjümleri ýygyna serpikdirendigini aýtdy. Territoriýa Siriýa goşunynyň we onuň ýaranlarynyň kontrollugyna ýaragly güýçler kartany üýtgedip bilmediler diýip beýannamada aýdylýar. Lavrov Moskwada Irak şäheri Mosuldaky terroristleriň Siriýa geçerinden hem Orsiýetiň hawatyr edýändigini aýtdy. Mosul Islam döwleti atly terroristik toparyň iň güýçli ýeri bolup durýar. Irak hökümeti häzir alyp barýan hüjümleri bilen olary bu şäherden gaýyp çykarmaga synynýar. Biz terroristleriň Mosuldan çykmagynyň öňüni almak üçin Irakly käderlerimiz bilen hyzmatdaşlykda çäre görmäge gyzyklanýarys. Terroristleriň gelmegi Siriýada ýagdaýy elbetde yaramazlaşdyrar diýip Lavrov aýtdy. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleteňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar günneligi programmamız. Demirgazyk Awganystanyň Faryab welaýatyna vice-prezident general Dostum ýol başçylygynda jeňçilere garşy harby operasiýa geçirildi.
Ýöne ol welaýatyň gormaç atly etrabyny jeňçilerden azat edenden soňra izine dolandy. Hökümet güýçleriniň ýol başçylarynyň jeňçilere garşy güreşde onuň bilen hyzmatdaşlyk etmändigini general dostum bildirdi. General dostum izine döner dönmez Faryab welaýatynda ýene dartgyllyk başlandy. Welaýatyň 4 etrabynda jeňçiler bilen awgan güýçleriniň arasynda uruş bar. Faryabdaky soňky ýagdaýlar barada men Şaýmerdan Ulmurady sizi kabuldan tanıştyrýaryn. Faryab welaýatynyň polisiýasynyň başlygy Abdulnebi Ilhamyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, dün giýişlik Hoja Seffoş etrabyna da jeňçiler hüjum edipdir. Awgan güýçler bilen jeňçileriň arasynda agşamam söwüş dowam edipdir. Jeňçiler Gara Şeýhi atly sebepden gelip hüjuma başlady. Gara Şeýhida jeňçileriň harby merkezi bar. Uruşda jeňçileriň 16 ýaragylynyň ölendigi barada bizde maglumat bar. 17 jeňçem yaralanypdyr. Awgan güýçlerine de çatışykda ziýan ýetdi. Erbeki atly ýarym resmi ýaragyllardan ençemesi helak boldy diýip Ilham habar berdi. Düşman Sari Uluswali Hoja Seffoş hüjuma urda da mukabilişan huwaý musalak Uluswali Hoja Seffoş bu Welaýatyň Poştunkot, Döwledabad, Şerintegap we Gaýsar atly etrabynda hem jeňçiler bilen awgan güýçleriniň arasynda çaknaşyk barýar. Ýollara jeňçiler zeper ýetiripdir. Elektrik liniýasyny izgiderli üzýär. Faryab welaýatynyň welaýat geňeşiniň agdasy deputat Seyit Abdulbaqy Haşiminiň Azatlyk radiosyna aýdyşyça elektrik geçirjisiniň sütünne we simine jeňçiler ýene ziýan ýetiripdir. Welaýata elektrik akymy kesilipdir. Ýollaram jeňçiler weýran etdi. 4 etraba jeňçiler ýeti hüjum etdi. Faryabda howpsuzlyk şertleri ýaramanlygynda galýar. Memine şäherine de jeňçiler waham salýar diýip deputat aýtdy. Uluswallyga şadid hamalaty bar. Raý irtibat qat neçe joyda saraklarni eskavator ketirip qozypdylar, ýollarni band qilipdilar, elektrik barqyny Faryab viloyatiga kesadilar. Türkmenistan Demirgazyk Awganystanyň 3 welaýatyna elektrik tok berýär. Elektrik geçirjisine jeňçiler günde zarba urýar. Bölek tarapdan taat diýip atlandyrylan demir ýol gurulşynyň açylyşyna da taýýarlyk görülýär. Faryab welaýatynyň häkiminiň medbugat wekili Jawid Ahmet Beýdar şonuň üçin jeňçilere garşy geňişleýin harby operasiýa geçirmek gözüňünde tutulýanyny bellidi. Demir ýol gurulşynyň we elektrik geçirjisiniň proýektine jeňçiler hop awandyryp bilmez. Onuň üçin awgan hökümeti öňünden çäre görýär. Türkmenistandan ýene uly mukdarda elektrik energiýa satyn almak planlaşdyrylýar. Ýene bir aýdan Awganystanyň içinde demir ýol gurulşynyň işine başlanır diýip Beýdar umyt bildirdi. Faryabga temir ýolu bar, barq bar. Şu mawzuatlar üçin şu amaliyatlar ýolga taşlangan tadabir alyn sababy projeler amaly bolsa. Faryab welaýaty Türkmenistan bilen çäkleşýär. Welaýatyň deňinden Türkmenistan bilen Awganystanyň 340 kilometr töweregi serhedi bar. Faryabyň Türkmenistan bilen serhetdeş sebeplerinde jeňçileriň hereket edýändigini ýerli resmiler ma'lum edýär. Awganystanyň Milli Mejlisiniň Faryab welaýatynyň agdasy deputat Beşir Ahmet Taýanç Türkmen-Awgan serhediniň boýunda jeňçileriň ýerleşendigini gurrun berdi. Serhetdäki ýagdaýyň howplulygyny deputat öňe sürdi. Türkmenistan serhedlerini ýaqynydaky bolýan hadiseler köprak teşwişe sebäp boldy. Talibler ta Marsaqaça, Almar, Qaysar, Tagab, Qaranquldan Dawlatobod hamma şu Türkmenistanyň marzy ýaqyn bolýan hududlarda hazır bolar. Gaderly dinleyijiler, şunun bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip oturýar. Saatlary kesmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.